Türkmenistanda Garabazarda $1 bahaty 40 manada yetdi. Milli pulun hümmetiniň düýp götürüp pete gaçmagy 2 hepde töwerege wagt bäri dowam edýär. 20-nji martda $dollaryň alys-çalyş bahaty 30-31 manat aralygynda ütkäp, şondan soň ol her gün 1 manat ýokarlanyp başlapdy. 1-nji aprelde $dollaryň bahaty 35 manatdan geçdi, 2-nji aprelde 38,5 manatda saklandy. Türkmenistanyň Merkezi Banky $dollaryň resmi çalyşyk bahatyny 3,5 manat derejesinde ütköpsö saklap galýar. 3-nji aprelde Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň bazarlarynda $dollaryň 39 manatdan geçenligini habar berdiler. Aşgabatly habarçylaryň sözlerine görä, gün ortaň Mir bazarynda $dollar 38 manatdan satyn alınıpdyr. Ýöne habarçy ila arasynda Lomoy diýilip tanalýan garaşsyzlygyň 15 ýyllygy bazarynda $1 üçin 39 manat teklip edilenligini aýtdylar. Bellesek, Libap vilayetinde valuta söwdegärleri 2-nji aprelde $1 üçin ýam 38,5 manat hödürläpdiler. Türkmenistandaky habarçylaryň sözlerine görä, 3-nji aprelde günüň ahyrına çenli $dollaryň alys-çalyş bahaty 40 manada yetdi. Habarçylaryň sözlerine görä, şenbe günüň agramly böleginde valutaçylar $1 39 manat teklip edipdi. Ýöne öýlen sagat 3-lerde $40 manatdan bahalanýardy. Libap vilayetinde $dollaryň alys-çalyş bahatynyň Aşgabat ýa-da beýleki sebetler bilen deňeşdirilende adatça ýokary bolmagy Özbekistan we Awganistan bilen kontrabanda sewdasynyň bolmagy bilen baglaşdyrylýar. Milli puluň birden hümmetsizlenmegi görnüşi ýaly Türkmen-Iran serkediniň uzak hareketmeden soň açylmagy bilen baglanşyklydyr. Serketçiler geçen ýyl koronavirus pandemiýasy sebäpli ýapylypdy. Manadyň dollar garşysynda hümmetiniň juda petelmegi Türkmen prezidentiniň milli puluň hümmetini saklap galmagyň meselelerini döwlet howpsuzlyk ýeňeşiniň agdalary hem vitse-premierler bilen ara alyp maslahatlaşmagynyň ýa-da gawat gelýär. 1-nji martda ykdysady meselelere bagyşlanan maslahatda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow manat serişdeleri resmi alys-çalyş bahaty boýunça daşary ýurt puluna çalyşlanda gadalaşdyrjy düzgünleriň berjä edilişine gözegçiligiň ähmiýetine ünsü çekdi. Türkmen manadynyň resmi kurs bilen deňeşdirilende 11 esse töweregi hümmetsizlenmeginiň esasy sebäbi ýurtda gün saýyn erwetleşýän ykdysady pete gaçyşdyr. Türkmenistan soňky bir neçe ýyl bäri ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Emma hökümet muny boyun almaýar. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2015-nji ýylyň ýanwarynyň bäri Birleşen Ştatlaryň dollarynyň resmi alys-çalyş bahatyny 3,5 manatlygyny saklap galýar. Hepdeniň başynda Aşgabatda we Türkmenabatda Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gürrüňgeş bolan valuta söwdegärleri ýakyn günlerde dollaryň gara narhynyň 40 manada ýetmegine garaşýanlygyny çaklapdylar. Türkmenistanda iň pes zähmet haky 870 manatdyr. Şeýlelikde ýurtda iş ýüzünde resmi kurs boýunça valuta satyn almagyň mümkin dälligi göz öňünde tutulanda Türkmenistanda 3-nji aprelde iň pes zähmet haky 22 Amerikan dollaryna barabar boldy. Adatlyk radiosynyň yerli habarçylary dollaryň bahatynyň ýokarlanmagy bilen haritlaryň şol sandy guruluşy önümleriniň ady haritlarynyň we tenagat önümleriniň bahalarynyň göterilýänligini habar berýärler. Milli manadyň hümmetiniň ýygyderli pete gaçmagy bilen ýylatyň satyn alyş ukyby hem pete gaçýar. Bu hem ýurt raýatlarynyň bazarlardaky hem hususy sewda nokatlaryndaky gymmat bahalardan gaça durup döwlet dukanlarynda ardan bahadan satylmaly önümleri satyn almaga synanşýanlygyna getirýär. Türkmenistanyň dowam edýän ykdysady çökündüň arasyny Lewabyň Farap we Çärji etraplarynyň döwlet dukanlaryna bir ay bäri adamlaryň un paýogy berilmeýär. Döwlet dukanlary tas 2 ay bäri bu hanka çöregini satmagy togatdy. Hususy udan okatlaryny bir çörek 10-13 manat aralygyna bahalanýar. Adamlar buğday ununy we çöregi derek başga alternatiwa gözleýär. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy Sebitde adamlaryň uny we çörek öpdünçiliginiň ýagdaýynyň yaramadlaşýanlygyny habar berýär. Onuň sözlerine görä şu günler Lewap vilayatynyň Farap, Çärji we Darganaty etraplaryna buğday uny hususy udan okatlaryna tapdyrmaýar. Buğday uny tapdyrmaýan mahala adamlar Mekkeje we nimeli bolar diýen gorky bilen ýaşaýarlar diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne habarçy Mekkeje weň hem bir haltasynyň bahasynyň Farap etrabynyň Daýhan bazaryna 500 manatdan geçenligini habar berýär. Lewaplar çöregiň deregine tuw ýa-da başga alternatiwa gözleýär diýip beýleki bir Lewap ýaşaýjysy gurrun berdi. Habarçy hususy
Hututy taraplarda bir çöregin 10-13 manat aralygyna bahalanýanlygyny, döwlet dukanlarynyň bu hanka çöregini satmagy tas 2 ay bäri besedenligini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Farap we çärji we traplarynyň ýaşaýjylary döwlet dukanlaryna bir ay bäri adamlara un paýynyň berilmeýänligini aýdýarlar. Farapda we çärjide bir ay bäri paý ýok, uny berilmeýär. Adamlar iň bolmana çörek satyn almak umydy bilen her gün döwlet dukanlaryna baryp elleri boş ýyllaryna gaýdýarlar diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Farap etrawynyň 39 we 160 belgili döwlet dukanlarynyň öňü hemişe adamly bolýar. Yerli ýaşaýjylar uny we çörek tapylsa özleriniň razydygyny aýdýarlar. Halka başga zat gerek däl diýip bir yerli ýaşaýjy habarçy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Habarçy lewapda uny we çörek gytçylygynyň fonuna kartoşkanyň xyrydarynyň köpelýänligini habar berýär. Onuň sözlerine görä kartoşkanyň 10 manatdan 12 we 15 manat aralygyna bahasy hiline görä üýtgeýär. Lewap welaýatynyň döwlet dukanlaryna dowam edýän un we çörek gytçylygy ýurtda soňky bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady krizisiň barha ýetileşýän wagtyna hem-de valyutanyň gara bazaryna $1 40 manada ýeten wagtlaryna gabat gelýär. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alys çalyş bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygyna saklap gelýär. Milli manadyň hümmetiniň ýygyderli pesa gaçmagy bilen ýylatyň satyn alyş ukyby pesa gaçýar. Bu hem ýurt raýatlarynyň bazarlardaky we hususy sewda nokatlaryna gymmat bahalardan gaça durup döwlet dukanlaryna arzan bahadan satylýan önümlere ýykyn etmegine getirýär. Türkmen hökümeti geçen ýyl ýurt boýunça 1.400.000 tonna buğday plan borçnamasynyň ýerine ýetirilýändigini aýdanlygyna garamazdan ýurt raýatlary döwlet dukanlaryna un we çörek gytçylygy bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Türkmenistan her ýyl ýylatyň ýyjek gally önümleriniň öndürilýändigini, ýurtda azyk howpsuzlygynyň döredilýändigini aýdýar we döwlet telewizioniýasyna her türlü azykdan şol sana çörek önümlerinden doldurulan dukan tekçelerini görkezip Nevit gaza baý ýurtda dören dowamly açlyk barada habarlary anyklaşdyrmadan umumy sözler bilen ret edýär. Bilermenler Türkmenistanyň içerki azyk üçinçiliginiň tas 60 götürüminiň importa garaşyldygyny aýdýarlar. Türkmenistan statistika baradaky döwlet komiteti import-eksport sanlaryny aşkar etmeýär. Golayda Türkiýede ýaşaýan ýaş aktivistler Türkmenistanyň ýaşar hereketiniň döredilenligini sosial media arkaly elan etdiler. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň ýaşar hereketini esaslandyrjylaryň biri aktivist Dursultan Tağanow bilen söhbetdeş bolup, hereketiň öňde goýan maksatlary, alyp barýan işleri we geljeki planlary barada sorady. Yaşlar hareketinin döredilmeyindeki esası maksat Türkmenistan'daki bolup duran kanunsuzluklara, düzgünçiliklere karşı koyup has aktif göreşip bilecek katlanan yaşlar da ona, esasen yukarı bilim alan yaşlarımızda ona inanıyoruz. Sebebi her yurdun yaşları öz geleceğini az köp gayret ediyendiğine şüphemiz yok. Öz yurdumuzda her zeki korrupsiyon ve işe girmekte, garındaşlık siyasetinde amalı aşmaca görünüptü. Denglik, adalet yok. Bir başkalarının hususu hocalık cemiyeti yağlı dolandırılıyor. İşe girmekte de dinyoşaların isteğine göre işleri yürüdüler. Söhbetdeşiň dowamynda Tağanowa ýaşar hereketiniň öz işlerini neňsi ýola goýýany barada aýtdy. Biz yaşlarımızın arasında hazır bilim ve hüner boyunca her uğurdan yaşlar var. İktisadiyet, kompüter, injinerliği, siyaset bilimi, edebiyatçı, hukukçu, sağlıkçı, aydımcı yaşlarımız var. Biz yaşlarımıza elbette ilki bilen halkımızın çıkmağına garaşyaz. Sebebi deyseniz bir yurdu bilim öňe gidiyendir. İnansam bizim hükümetimizin yanlış siyaset sebeple özüm vaktinde yukarı bilim alma mümkünçiliğim olmadı. Eklenç etmeli oldum. Yönemen şu yaşlarımıza özleri yalı yaş aktivist hükmünde ruhu goldan verip öz yerimi almak isteyerim. Onların daşar yurtlarda bilim alıp gören bilimli yaşlarımızın cemlenişip yurdumuzu hazırki rejimden has kovu dolandıracaklarına Türkmenistan'ı dünya derecesindeki ösen yurtların katıklarına getirip bilecektiklerine anan yarın. Şeýle de ol ýaşar hereketiniň öz işlerini durmuşa geçirmek üçin Facebook, Instagram, TikTok we beýleki sosial ulgamlary giňden ulanýanyny sözüne goşdy. Esasen TikTok ulan başladık. TikTok'ta bir näçe kanallar açtık. Türkmenistan Ýaşlar Hareketi. Men özümün Tağanowa öz hasabym bar TikTok'ta. Millerçe Türkmenistanlılarını topladık. TikTok'tan hareketleri güçlendirip başladık. Her gün efirler geçiriyoruz. Efirlara jurnalistleri, opozisyon liderlerini, aktivistleri, yöneki vatandaşları çağırıp sohbet eşlikleri geçiriyoruz.
Aktivist Taganowanyň sözlerine göre, olaryň sosial ulgamlar arkaly gurnayan diskussiýalaryna türkmen ýaşlary aktiw gatnaşýarlar. Örengo. Häzirki ýagdaýda ýaşlarymyz birazjyk gorkyna bir goýup indi hareket etmeye başladylar. Aktivist bolmayan vatandaşlarımız da interwýulara goşulyp öz pikirlerini aýtmaya başladylar. Has gowy gidi häzirki ýagdaýda. Şonuň ýaly Nursultan Taganowa Türkmenistanyň ýaşar hereketiniň ähli siýasat toparlary bilen hyzmatdaşlyk etmegi gödegine tutýanyny hem aýtdy. Globallaşýan dünýäde ingrada durup, ýurdu ýapyp saklap, ykdysady hyzmatdaşlyklar östürmen ýörek bolmajakdygyna bizim Türkmenistan hökümetimiziň alyp barýan ýalňyş siýasaty görkezli subut etdi. Biz bilimli ýaşlar bolan bize golda berip biljek, öz ýurdumyzyň has demokratikleşmegine, hakyky ösmegine ýardam berip biljek siýasy toparlaryň golda berýär. Sebäbi Türkmenistan bizim watanymyz, janymyz, toprağımız. Bizim başka gidip bilecek yurdumuz yok.